Peygamberimizin sahabalarının biri bolýar. Oham Suraka belli bolýar mal üstünde, koyun üstünde bir çarwa adamlardanmış. Oham Suraka aýdýar, odal sorajak zatlamak känti hiç gaýty ýadyma düşmedi. Birje sorag ýadyma düşdi, we şo mugda Peygamberimizden soradym diýär. Ýene şu iýje mowzu şuň üstünden çykjaklar. Ya Rasulallah, men zahmet çekip hawzymy suwdan dolduryp goýýan dipdir. Nämeden çüreyim? Diýelemi ýakmadan çüreyim, diýelemi suwarmadan çüreyim. Oham o su az ýerde Mekke-i Mükerremeň döwreklerde. Oham men zahmet çekip doldurymdan soňra bir öýünden ýeten, eýesinden ýeten adaşyp bilen diýeler men suwuma gelýär. Men şoňa zat diýmeýän, men näjile dolduryp goýanja hawzymdan şo diýeleri içýär we ganyýar. Men şolara zat diýmeýän dipdir. Aýa maňa sogaby bam men şolara zat diýmeýän üçüncü suwumdan guýup teýýarlap goýam suwumdan öz diýelemi ýakmadan çüreyim, türkmen ýakdy diýär da. Öz diýelemi gandyrmadan çüreyim, suwarmadan çüreyim, işirem suwlam içsenne içýär dipdir. Maňa bir zat sogap bam şondan dipdir. Ahiratyma çyra boljak we Hudaýyň rezaýaty bam şoň içinde. Peygamberimiz aýdypdyr, Hawwa dipdir. Her zady ki içi gyzyp suw sapdyran bolsa, jany wa bolandan soňra oňa sen suwarsaň, oň artykmy sogaby bar dipdir. Inhe şuurun heywanlaryň gurrunun üstünden bir fursat boldy. Kan meseleleri inşallah Allah köklüdünden hyzmatyna ýetdiler. Ey mümin musulman dogalla. Ey hakly, düşümli, bilimli we alym zamanyna ýaşaýan türkmen dogalla. Dünýä boýunça awvelin bar muhity zist düşmelewi, şu heywanlary saklamaly we heywanlary degmellärleýän bir bernamerizi bolan Ingilistanda 1824-nji ýyl miladidan takriben 200 ýyl mundan ozal awvelin nişast we awvelin oturşyk bolýar. Şu muhity zistin adamlary we jemgyýetleri we idaralar gurulmaly diýip dünýä boýunça. 200 ýyl mundan ozal. Ondan aňyrda heywanlaryň gurruny ýok insanyň üstünde. İnsanlara büýrük bolar ýana, insanlar ähmiýet berer ýaly. Emma insafyňyz bilen, giň haklyňyz bilen, giň düşmüňiz bilen, giň gözüňiz we ýüregiňiz bilen pikretden görüň. 200 ýyl mundan ozal guruldy taşy. Emma 1400 ýyl mundan ozal. Peygamberimiz şu heywanlar barada bir aýdan sözleri bar. Allah Taala mahlugudur diýip bir aýdan sözleri bar. İnsanyň hakly heýrana galyp doňyp galamaly bolýar. 1400 ýyl mundan ozal Hindde, Farsda Husru Perwiziň ýetebinde, Rumda Bizansda Heraklius'un ýetebinde, Afrikada Nejaşi we Muqawqis'in ýetebinde. Bu tamam dünýä boýunça meger insany rahm badymy, ta inki heýwana rahm bolsun. Ey taryh okuýarlar. Dünýä boýunça 1400 ýyl mundan ozal taryhdan habar bolan. Taryhy Tabari ýany dünýä kabul edýän taryhlaryň farsy diline terjime bolup, çaplar bolupdyr okuýdan görüň. Dünýede näme? Jahiliýetler we kemçilikler bolupdyr. Şu zamanında Peygamberimizin bir sözleri var ki İmam-ı Azam mezhep başymyz Ebu Hanife ey cemaat mezhep başymyz İmam-ı Azam bir meseleler çıkarıpdyr şondan yüzden we şagirdlerde şonu ýazypdyrlar. Bir legen suw bolsa şondan bir at işte galan suwuny içip bolýarmy? Sygyr işte içip bolýarmy? Bir kaplan işte içip bolýarmy? Pişik işte içip bolýarmy? Agzynyň sarkydy diýip heýwanlaryň meselesi diýip ýürüte özüniň bir kitaby bar. Ya mal damak çaljak bolsaň ýürüte özüne Kitab-ı Zebaih diýip damak çalmaklar diýip ýürüte özüniň kitaby bar. Awlar we şikarçylar awat ýerlerden çyrin Kitab-ı Said diýip ýürüte özüniň kitaby bar da. Kitab-ı Şikar diýip. Gurbanlykdan çyrin ýürüte özüne kitap beripdir. İmam Azam aýdypdyr, Ebu Hanife aýdyp oturupdyr, şagirdleri ýazyp oturupdyr. Gurbanlykdan çyrin onun mäşdan ýürüte aýyp bardyr. Şu aýyplardan salim bolmalydyr, gurbanlyk salynjak bolsa diýip mallardan çyrin ýürüte aýdylan gurrunlar ýazypdyrlar. Tike edip haçan 1400 ýyl mundan ozal Qur'an-ı Kerim ýyňe we Rasulullah da bir tofar gurrunlar aýdýar. We şondan 100 ýyl soňranda Hazreti Ebu Hanife meseleler çykarýar we bir musulmanlaryň ıhtiýaryny goýýar. Heýwanlaryň hakyna şedat dogrudur. Şedat dogru däldir. Şedat etmek makruhdur, harama ýakyndyr. Heýwanlaryň hakyna bir iş etmek haramdyr diýip musulmanlaryň Hanafi mezhebiniň ıhtiýaryna goýulupdyr. Biter bir İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim'in biter haklygynyň gurrun dämi? 200 ýyl mundan ozal ýerde, 1300 ýyl mundan ozal Ebu Hanifeň hökümleri ýerde. Bir ak pikir bilen etden gör. Akıl bilen bir pikirlenişden gör. Haýsy akıl kabul edýär? 1400 ýyl mundan ozal heýwanlar barada gurrunlar aýdylsyn. Ondan meter gengat Fiqh Hanafida bir kitap bar Bedaiq diýip. Fiqh Hanafida taqriban bir tek awadan kitabyň biri.
Taqriban bir tek owadan yazılan kitabın bir. Samarqand, Özbekistan tarapdan bir qatıt şoňy alim adam yazıpdyr. Fiqh Hanafi'dan. Ey cemaatla. Ey savatly, ey düşünmeli. Şoň için ne bir kitap bajan yazan kitabında Kitabun Nafaqat dip. Qaw düşünelim. Kitabun Nafaqat dip. Nafaqa dip näme diýerler? Zenanan nafaqasy, ogulgyzyň nafaqasy, enatan nafaqasy, ayallygyň erkekliginiň nafaqasy. Nafaqany gördiňizde qazi nafaqa kesmeýär oglan uşagy bermeli. Şoň gürrüňlerini aýdandan soňra näme diýär? Wa amma nafaqatul bahaim, heýwanlaryň nafaqasy kimiň moýunda diýip şoň gürrüň etýärdi. Oglan uşagyň gürrüňiň içinde. İslamiýetiň beter giňdigi diýilmäýşi. Wa amma nafaqatul bahaim, heýwanyň nafaqasy kimiň moýunda diýip. Abu Hanife näme aýdypdyr şuwarlar diýip şonu orta oklaýardy. Yani fakat şeýtip goýamaly, häzir başga gurun aýdyp görmeliler şuwarda. Sen görümde heyran galýan. Wa amma nafaqatul bahaim, ogulgyz erhili dogonlaryna şurma diýe. Bir aýallygynyň nafaqasy kimiň boýunda hamana. Şoň ahyryna gurun diýe. Wa amma nafaqatul bahaim. Wa man malaka bahimatan, bir adam öýünde sygyr, it, goş bir saklaýan bolsa diýe. Okuýaýyn. Wa amma nafaqatul bahaim yufta fima baynahu wa bayna Allah Taala ay yunfiq alayha. Bir adam öýünde heýwan saklaýan bolsa, şoňa sen ya bir ahun ya molla, şoňa bak eşitdirmeli. Ey insan, sen boynuňa lazım, sen boynuňa wajib, sen şoň nafaqasyny ber diýmeli. Abu Hanifa'nın nazarı. Emma ihlin olasın. Ruwiya an Abi Yusuf annahu yujbaru alayha. Abu Hanifa'nın iň ulaqan alim şagirdi. Kim? Hazreti Abu Yusuf. Iň Abu Hanifa'nın alim şagirdi. Yetim oglanmış. Iň alim şagirdi bolup çykýar. Gazyymyş tüköldü. O näme hukmet diýär Abu Hanifa'nın şagirdi? Men nazarym diýipdir, Kur'andan çykarmaly. Ýöne oturan ýerde men nazarym diýenim menen näme? Kur'andan çykarmaly. Men Kur'andan çykarýan diýipdir. Gazy döwlet tarapdan şol adamy hukm etmeli, malyň ýa gowsakly ýa sat diýmeli diýipdir. Gazy hukm kesmeli şoňa diýip şijire gataýdypdyr. Heýwan asgalmalar öýde diýipdir. Heýwan imtuty galmalar İslamiýetde diýipdir. Yujbaru alayha. Ya sat malyny ya imin dogurja ber diýip gazy tarapdan hukm kesilmeli şoňa diýipdir. İslamiýetiň aýdýan gurruny fiqh Hanafiň içinde ýazgylja gurrun. Fiqh Hanafiň içinde açyk dünýä görüwetdi. Müň ilminden nazar edilen kitap Abu Hanife we şagirdleriniň nazarlarynyň kitabyny aýdýar. Peýgamberimiz nehy edipdir musulmanlary, ey musulmanlar, iki heýwan guruşdurmaly diýipdir İslamda. It guruşdurmak we beýleki zatlar guruşdurmak İslamda dogry zat däl, günahkar şol adamlar. Mal guruşdurmak dogry zat däl. Canlı zady guruşdurmak Rasulullah aleyhissalatu vesselam elam etipdir sahabalaryň arasynda İslamiýetde dogry zat däl diýipdir. Yeni bir aýdypdyr. İnne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem la'ana men ittahada şey'en fihi ruhu garada. Hadisun muttafaqun aleyh. Peygamberimiz aýdypdyr, Hudaýyň rahmatynyň daşdyr diýipdir. Kim bir adamy ki bir mal, bir heýwany bir ýerde goýup, şonu daňyp, şonu daş bilen belläp kim urup bilýär göreli, şonu tir kaman bilen okýa bilen atyp kim urup bilýär göreli, töň bilen belläp kim urup bilýär göreli diýip zally zady ýafa edip yafa qarqalaşmaya diýmeýän türkmen. Hedef goýup, yafa edip, zarly zady bilýän adam Hudaýyň rahmatyndan daş kesip berenler diýipdir. Şumahal dünýä boýunça kän ýurtlar eşdiýänsiňiz, musulman ýurtlar wadyr, äfet mydam üstülerini bar, ýylyny awar bolup kesip beren adamlar eşdiýäňiz dämi? Şo ýurtlarda odol mallary, zarly heýwanlary toýlarda guruşdyryp, şoňa gülüşip, bir ýerde bir tana goýup, uly kon pully adamlaryň toýlary bolanda, şonu bir ýerde goýup, üýüşip şoňa dokulyp, her kim şo tanany alyp gaýsa şoňky, o tanada didim bolup adamlaryň eliniň arasynda şu jürek bir israflar we mal gaýlamalar bolýanmışdyklar. Hudaý Taala üstülerini äfet inderişini gördi. Ogul gyýygynyň bilmäni, söregini tak bilmän aýlanyp berişlerini gördi. Pelazman başa bela gelmez diýipdir köne türkmenler. Nigmatyň gadryny bilmelidir. Allah Taala zallet yaradypdyr, näme ona azap bermeli. Näme ona eziyet bermeli. On edin işi bilen ýylyny äfet ýagmady, öýüne ýagmady da öýüne ýagar. Li khuluwihi anil aqibati al-hamida, şol adamyň aqibaty bolmaz diýipdir. Ýeri ýokdur şol adamdan diýipdir. İnsaniýetden daş märeke goşulmany, märeken hüjülüň bilmänige çykyder diýipdir. Olar edem bolsa näme etmeli? Onu inşallah ahyrda aýdyrys. Inhe Peygamberimiz açyk aýdypdyr. Zarly zady ortada goýup oýnadyman, zarly zady ortada goýup belleşmäň. Näme diýip? Heýwan diýip onu gözleme. Hudaýyň yaradan mahlugy diýip gözle. Hudaýa mehabbeti ba adam, Hudaýyň yaradan mahlugyny goýurar. İnşallah öwde gurrun açyklap geler. Naha sallallahu aleyhi ve sellem ay yerkaba salasatun ala dabba rawahu Tabarani. Ey musulmanlar, 3 nefer bolup bir maly minmäň diýipdir. Megerenki mal, üçsünü ne götürüp biljegini daýaw bilmeseň,
Şoňa agyr düşýägini bilseň minmelläl dipdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam Muhammed peýgamber etmäň dipdir aleyhissalatu vesselam. Agyr geljegini bilseň etmelläl dipdir. 1400 ýyl mundan azal aýdylan görürüň ha. Edare muhiti zislim öwrüne taply ötüp ýalyp goýam al şuurun. Rasulullah serdar alamin aýdan kefişler. Göreýlegden häme görürler aýdypdyr. Derman bolan Rasulullah jan. Heýwan urşdurmelläl Rasulullah nähyi edýär. Hey mowzumyz bide. Iki musulman urşdurýan adam da näjire bolmaly. İki ahunyň arasynda gelip iki alymyň arasyny buzayan adam da näjire bolmaly. İki urşdurmak dogry diýär Rasulullah aleyhissalatu vesselam. İki gudaň arasynda gelip dogan garyndaşlar urşdurýan näjire adam bolmaly. Ähliň arasynda gelip ähliň urşdurýan adam da näjire bolmaly. Heýwany urşdurmak dogry diýär Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Hey mowzumyz owurjyňda däl. Men inşallah Hudaý kökledýänden 20 dagygada wagt bar. Belki inşallah ahyrına çeli wagt bolsun heýwanlar barada. Peygamberimiz ýene aýdypdyr: "İyyakum an tattahidu zuhura dawabikum manabir." Rawahu Abu Dawud. Diye eşek at minilýe ýolda bolsaňyz miniň diýipdir. Bir ýerde duruňyzda düşün, üstüne minip oturmaň. Malyň üstüni sendeli hesap etmäň diýipdir. Malyň üstüni gurrun üstüňe minmäň diýipdir. İstirahat beriň ba. Haçan ugrajak bolaňyzda miniň diýip, duruňyzda düşün diýipdir. Musulmanlara beren terbiýetçi Rasulullah. İnsanlara beren terbiýetçi. Rahmetul lil alamin bol iýerli diýerleri. Mallan şirim peýgamberimiz Allah taala gursagyna goýýa we insaniýetlere düşündirýän görüňler. Bir arasynda pikir edin ha. 1400 ýyl mundan azal aýdylan görüň ha. Ýa 100 ýyl mundan azal adamlar alymdan nägatdaşdy. 200 ýyl mundan azal, 1000 ýyl mundan azal, 1400 ýyl mundan azal. Adamlar diýir gömülýänmişdi. Şo zamanyň içinde heýwanlardan şirim Rasulullah aýdan söz. Hak peýgamber bolmasa agyndan çykmalylar. Neha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem an zarbil vejhi ve an vesmil vejhi. Peygamberimiz aýdypdyr: mal saklayan adamlar malyn tanıtmadan çyrim dağ basany ýüzüne dağ basmasyn diýipdir. Kulagyna dağ basanyň işgali ýokdur. Bir de buğduna dağ basanyň işgali ýokdur. Zarur bolup görünüp duran ýerine wurjak da bolsaň peýgamberimiz musulmanlara aýdypdyr: ýüzüne dağ basmaň diýipdir. Wa an zarbil vejhi. Malyň ýüzüne vurmak dogry däl diýipdir. Peýgamberimiz aýdypdyr: malyň ýüzüne vurmaň diýipdir. Vurmaly bolsa, bir ýaňa girip barýan bolsa, çäreň ýok, vurmaly bolsaňyz ýüzüne vurmaň diýipdir. Ýüzüne vurmasaň bolmajak bolsa, şol ulamalar gurrun ötürler. Fiqh kitaplarynda bar. Rasulullah'a söýdi bir. Ýüzüne vurmaň, ýüzüne de dağ basmaň diýipdir. Allah'ın yaradanına ýüzüň hormaty bar. Adamyň da ýüzüniň hormaty bar. Görmeýäňmi doga edende bir rahmet kedende ýüzüňe çykylýandyr eli. Ýüzüň hormaty bar da. Malyň da ýüzüniň hormaty bar diýipdir. O da bir jally heýwanna. O da çağaly, o da şähwetli, o da uykly, o da ýatyp durýar. Sen näme awunýan bolsaň şo da awunýa. Şoň ýüzüni dağ basmalylar. Bir de ýüzüne vurmalylar. Beter zarur bolup vurmaly bolsa boýnuna vurmaly. Ýüzüne vurmalylar diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem ýöne geçip barýarsa üstünden malyň ýüzüne vurmalylar diýipdir peýgamberimiz. Bir adam denanasynyň ýüzüne hiç wagtda vurmany ejazati ýokdur. Bir adam oğlunun ýüzüne vurmak ejazati ýokdur. Kän denanlar oğlunun ýüzüne wurýar, kıyamet ýakyn tutjakdyr aş oğlan. Ýaxşy eşitdiň o beýlekde de eşitdiräň. Çağany dogurdy diýip de men oňa enes diýip de Hudaý däldir ha. Ya bir palçyga girenni, ya lokura girenni, ya bir hafatçylyklar bolanda inni kilap etmesin diýip ýüzüne keşide wurýar, günahkardyr, kıyamet ýakyn tutuljakdyr. Ýüzüne vurmana, malyň ýüzüne vurmaga şeriýat-ı İslamiýetde ejazat bermändir. Näzire denanaň ýüzüne dogry bolsun, näzire oglanyň şoň ýüzüne dogry bolsun, näzire şägirdiň ýüzüne dogry bolsun, näzire kargaryň ýüzüne işläp bereniň ýüzüne diýip dogry bolsun. Hiç dogry wagty ýokda. Hiç jaý ýok ýüzüne vurmana. İslamdan aýp tafanşyk bolup, ýok rawanşyň asly beýdiýä diýip Qur'an-ı Kerimden aýp taf beren adamlaň özüni görýän, ýaşy denanyň özüni görýän bir entip oglugydy diýen etmäni, oglugydyň killetine vurup şol adamlar ha Rasulullah aýp tafyp, ýa islama aýp tafyp, aý çağany gystamellär, çağany gysty, ýa islamda gystamaly diýip beren aýp taf beren adamlaň özüni görýän, oglularyň killetine ýüzüne vurup seňse dellekan. Ýöne kepleme bilen adamy ötüşmeýär ki. Amalla mert bolmaly Rasulullah aleyhissalatu vesselam ýany ömrüne bir çağı bilen denana gylyp otmandy Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Hem aýdýa, hem mert amalmış. Rahmetul lil alamin Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aýdyp beren keplerini gör. Ilm zamanına, sawat zamanına, asri kompýuterde, asri fazada ýaşaýan zamanına insanlara eşitdirmeli görüň. Musulmana ýerinde dursun. Peýgamberimiz aýdypdyr: "Men mesele bizi ruhin thumma lam yatub, meselallahu taala bihi yawmal qiyamah." Rawahu İmam Ahmed. Malyň el ayak göz gulagyny kesmäne ejazat ýokdur diýipdir. Şol adam tawba etmese, kıyamatda mali ne form eziyet berse kıyamatda Hudaý taala näme mahlugyma eziyet berdiň diýip şoňa azap beriljekdir diýipdir. Eger tawba etmese, tawbasy istigfar etmek, Hudaýa men seň mahlugyny bilmeselikden, ýürek gatçylykdan edip derinip istigfar etmeli we mallara, heýwanlara ýaxşylyk etmeli, öňküle ýuwlar ýaly. Malyňyz damak saljak bolanyňyzda gurbanlykda ýa beýlikde
Pysağınız kesgiri bolsun diýipdir. Maly ýykmakan çalyp goýuň diýipdir. Mal ýykangyzdan soňra pysaq çalmaň, kesgirecek bolmaň. Des awvel kesgiredin diýipdir. Onda maň çalyňyzda basymrak kesgiri bolsun, süýkäp oturmaň, rahat bolsun mal diýipdir. Wa hatta ida qataltum fa ahsinul qitla. İçyan öldürseňiz, akrab öldürseňiz, ýylan öldürseňiz azap berip öldürmeň. Kellesine urun basym ölsün tamam bolsun diýipdir. Haýsy ýol bilen basym öljek bolsa şonu edin diýipdir. Oňa azap berip öldürmäni ejazanýyz ýokdur diýipdir. Inha hulasa insan namaz okuýa, gowluk etýä, ýaxşylyk etýä, sadaka berýä, garyp asar wezdiýä, bir adama haýyr ýetirýä, bir adamyň elinden tutýa, bir arada tutan adama duq berýä, suw berýä, hurma berýä, sogapda şydatla sogap, ýani kıyamat derejäň we sana dünýäňde we ahiretinde nur da Peygamberimizin terbiýetinde ba mal heýwanlary desem kıyamatına nur bolýar diýipdir. Bir adam horlasaň, bir adamy zenanasyny, enesini, gaýnanesini, gelinini, dogunyny, aýallygyny hakyn bermäni horlap, awuly kep bilen azap bermek dogry däl lan, malla şeýtmek dogry däl diýipdir. Bir zenana jehenneme girdi, bir pişik sebepli. Şonu saklapdyr, dank goýupdyr. Ne iýberýänmişdik pişik öýdi bir zat ýerýär, ne ewne suw iýmoýýanmışdyk. Ya bir zada qahar edip şeýdipdir, ya öýe şoňa lezzet alýanmışdyk. Şu sebepli dünýeden geçeni ruhu cehenneme gitdi diýipdir. Peygamberimiz aýdýaşyny. Sahih hadis Buhari Muslimde bar. Ulamalar näme diýär? Şu zenany musulman zenanatdy, kafir dädi diýipdir. Musulman zenany şu günäti bilen cehenneme girdi. Eýni bir adam saklap goýup az öldürseň näçe bolar? Ol kon günäde Peygamberimiz aýdypdyr, heýwan saklanan adam da cehenneme girdi diýipdir. Öýde musulman diýipdir. Näçe wagt durar otda onu Hudaý bilmeli. Näçe wagt günätini çekmeli, Hudaý saklasyn. Inha biz heýwanlary şaýyn bir ýatdan çykarmalylar. Ogluň şok içerimizde ýa mal saklaýarlar aýdanda gawjetde şuhyet mäni din gurrun hormatlap aýt. Din gurrun Peygamberin aýdan sözleri. Öten akşam wagtda heýwanlar barada aýdylan gurrunlar wallahi diýip gülseň günahkar bolarsyň. Peygamberimiz bolar şuhy etmeli, matal etmeli, juk etmeli diýip çykarmandyr. Dine hormat goýan adam diniň gurrunyny da hormat edip aýdýandyr. Merkan içinde güldürjek bolup ýa tarafy güldürjek bolup aýtmak bir imany zeifligiň alamatydyr. Ýa ýoklugyň alamatydyr. Biz şuhy etmäni ýerine ýetirip aýtmaly. Nämäni? Şi heýwanlary gurbanlykda saklasak da bir köllük, ýa öýde it guş bolsa da, ýa näme bolýan bolsa, heýwan gözülen gözleme. Şu bir Hudaýyň yaradan jally heýwany diýip gözle. Ýüregiňe rahim iner oğam. Heýwan diýip şonu gözleme, bir Hudaýyň yaradan jally mahlugy diýip gözle. Ýüregiňe rahim iner oğam. Bir teberrik, bir ewliya, bir zorly, bir alymly çuňyr alim geçipdir. Seyyid Ahmed Rifai diýerler. Ol Peygamberimizin mübarek kabryna baranda kabr ýarylyp Peygamber mübarek elini çykarmandyrymy şol adam haş. Goleýli o gowluklary näme kan bijirek mübarek kabr ýarylýanmışdyk oňa. Şoň zamanyny bir it gotur bolup innamynyň dersi dökülip duran bolupdyr. Oňa muny görün urup, görün gowy şoň mahallesinde bolmaly elbetde. Seyyid Ahmed Rifaiň mahallesinde. Men ahir gowy şöyle gowy göberdirler. 20-nji bol ýa-da gotur it bolsa. Meni ýanky pir eşitipdir. Seyyid Ahmed Rifai Allah ondan razy bolsun. Yortup öýünden gidip şonu sölle tapypdyr ýanky içi. Şo sölle şoňa bir kölgejik seferjik bejerip, jaý-jaý bejerip şoň içinde saklap, elini ýağ alyp, gara ýağ alyp, çalyp Allahyň yaradan mahluk wagt awun kespäň da sen nip, suw goýup, iýim goýup, suw goýup, ýalagyn mep, hemmedan dogurlap, şondan perestari edip, 40 güllap şo içi ýaxşylyk açypdyr. Ahir it gül ýaly bolupdyr, açylypdyr, meriligi aýrylypdyr, salim it bolupdyr. Ýöne gurrun boljak bu zamanda. Uny garaçysy ýok, boljak zat däl bu zamanda. Näme diýip? Bu zamanda her hili düşündirip bolan akly gurrun. Heýwan ha, it abi. Ina taýt bolan hak. Ogly it bolan hak. Dogun musulman dogun it bolan hak. Itedir oti bu adamlar. Mübarek kabr ýarylýa, bir zatlar bamışdyk ýarylýanmışdyk. Peygamberimizden yüzlerce ýyl soňra kadam öldü. Perişte gibi adamlar. Bu adamlar yerde gelip perişte gibi adamlar. Aham awwalanna yılza suhulen yaxşı yub yalfılladıp özü bilen bile şähere getirdir. Tabakan nasu min şiddeti ma faala min rahmetihi. Şähere gaýdyny gören adam ikilini ýüzüp ağlamany durturlar. Şoň eden gowlugynyň, şoň eden mehabbetinden, Resulullahyň ýygyny düşen adam eden gowlugynyň, ewliya adam, pir adam, insanlara Hudaýyň ışgyny geçip beren adamyň tekebbürlük etmäni edip beren hytmatyny. Karam hande am sirete serveran, galat goftam ahlaqy peýgamberan. Yaxşylyk etmek, gowluk etmek, mert bolup jaban mert bolmak, gawa adamlaryň ahlagy. Hay gowda diýipdir, peýgamberlaryň ahlagy diýipdir. Biz bir tofar owalarda ýa şäherlerde türkmen ýylyň içinde adan çekilip duqa it uwlýanyny urýarlar. Etmeli zat däldir. Bir ewliýalaryň biri aýdýa, it uwlyp durşuny men Hudaý bilen men aramdaky perde açyldy, oşu it uwlyp durşuny zikretip durşuny men gulagym bilen eşitdim, bu ýüregim bilen düşündim diýip aýdýa. Hak gurrunlardyr bular. O it uwliýa adan çekilindi diýip näme delil sebepli urmaly? Tä adan çekilýänçe onu urup oturmak günahkarçylykdyr.
Edin ne olsa tövbe etmelidir. Hudaýa sen mahlugyň men nahakdan urup durupdurun men estağfirullah diýänip, estağfirullah da aýtmalydyr. Hudaýyň jarly heýwany men ihtiýarymda diýip men onuň çörek berýäni urup durmaly. Dogry zat däldir. Peygamberimiz aýdýa, ýene 10 dagyga dagy inşallah men oňa çyryk tamam ederim. Din dünýäňiz abat bolsun, bir ilmdir. Bir Hudaýyň hukmleridir, Allahyň hukmleridir. Allah Taala'nın hukmy ýerde ýürümelidir. İnsanlaryň arasynda, heýwanlaryň arasynda bolsun, musulman adam Hudaý peýgamberiň hukmy diýenden soňra baş üstüne diýip gelse, dünýä ahiret abat bolar. Görüň, janny golla. İnsanlaryň ýüreklerinden mehabbet aýrylyp, malyň mehabbeti aýrylsyn, adamyň mehabbetleri ýüreginden çykyp barýa. Näme diýip, şudatlara hormat goýmansaň da, şudatlara ähmiýet goýmansaň da, gülüp soğuya bilmeyen şıkıp soğuya mal olsa vurupdu, it bolsa vurupdu, yüreğinde rahim yok, içerisinde de mehabbet yok, o zincigisinde füyücülük yok da iyiliğini gözleyip görün. Adamları gör, yöne her vurrun üstünde durup bir saat oturup gözlemeden yaş aktırıp oturmalı. Gönönüp oturmalı vurrunlar. Yöne bir oturuşukta kan heyvanın meselesi hizmetinde yetireyinip geçip baryanna. Nazira aydan avadan, günnen avadan yalfırlap duran Resulullah'ın sözleri. Hudaýyň dostlarynyň yaşayışları deňeňden geçip barya. Adryny bilmeli vurrunlardır. Peygamberimiz aýdypdyr, Arabiýasyny okuýmaýyn wagt geçip barýar. Bir adam şuurun peygamberimiz sahabalaryň arasynda açyk gyýryp aýdan görýänmiş. Bir adam hewere suw sap barýarmyş. Türkmen adam suw sata näme diýär? Tefsir edýär. Gaty tefsir edip barýarmyş. Aham, öňüne uý çykypdyr. Uyuň içinde suw barmyş, bedere tanap ýokmuş. Bir riwayatda şu adam zinanamış. Haýsy bolsa onuň işi ýok. Ya erk adam ya zinanada. Ohan bir dayo adam uyun kaptanına el ayağı bilen yapışıp kaptanına el ayağını direp uyun içine girip kanıp su içipdir. Peygamberimizin mübarek ağzından çıkan hikaye kıssası. Ohan yu şahsdan haberdar olup uydan çıkıptır. Thumma kharaja fa iza kalbun yelhas yakulu sara min al-atash. Daşerik çıktı gördü bir it lehlaptu. Yer gazyp, yer peşip, yerin eteğine öyle dilini girip gumut şeyinep şeyli lehlap duranmış. Ve men susu işimyal bir de sus hattırdı. Hudaýa näzir bolar kam? Niyeti gowul adam. Hudaýyň yaradan bir it de bolsa ýakşylygy deýinip, aýagyny ädigi jyrmygy barmyşdyk. Şonu çykaryp agzyna alyp, gaýtadan guyuň içine girip, agzy bilen doldurup, agzy bilen suwy çykaryp, itiň öwrüne goýupdyr. Itde ganyp keýf edip içipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "Summa amsakahu bi fihi hatta raqa, fasaqa al-kalba, fashakara Allahu ta'ala lahu, faghafara lahu." Al-hadis muttafaqun alayh. Hudaý Taala men mahlugyma ýakşylyk etdiň diýip Hudaý oňa teşekkür etdi. Tamam günahlaryn geçdim, jaýyň cennet diýip aýtdy şoňa diýipdir. Az gurrun däki. Ola qandaky. Peygamberimiz aýdan gurrunşy. Inne ahirde bir kuşlany mesele galdy. Kan adamlaryň soragy fiqh Hanafida on hyzmatyny ýetirip tamam edin. Biri it saklama meselesi we biri it satmak we almak we şoň pulny öýde halal arsal bolýarmy, halal arsal bolýarmy? Gowgulaz. Fiqh Hanafiň tamam kitaplarynda bar. Ama magdam Ebu Hanifa'nın hukümleri yazılan kitaplarda ba it saklamak doğrudur öýüňde bir ammaryň ma, öýüňde bir malyň ma, haýadyňda bir zadyň ma, özüň öýden çykanda ya akşam yatanda gorkýan ogrudan ya bir düşman bir zat edermi qadi. Şu ýagdaýda haýatda it saklatan işgali ýok. Ya goýnuň bolsa, sygyr diýäň bolsa, ya ekinin maşynda ekin saklamaga, qarfız saklamaga, bir zat saklamadan çyryň, haýyrlanmadan çyryň bolsa şeriat İslamyda kamilen ejadaty ba, öňkürüňle oň halyny raýat edip, ýakşylygyny edip durmaly. Ine bir ýagdaýda hiç işgali ýok boldy. Ýöne oýnaşmadan çyryň, saklaşyp, ýöne öýde saklap sergermi diýip saklasa, öýde ferişte berýän näildir, öýde bereket gelýän näildir, dogry zat däldir. It satmak hiç işgali ýok fiqh Hanafida, Ebu Hanifa'nın hukmy. Talim berilen, terbiyet berilen it bolsun, ya talim berilmedik it bolsun. İkisinin de işgali ýok, satmagyň we almagyň, we şonu alyp satanyň menen ol dogry däl, haram mamla diýip bolýan däldir. Bu ahirki mesele bir ýaryk it atyň agzynda durýar, geçenede mizahym näme etmeli? Oglan geçede mizahym, adam geçede mizahym, zinany geçede mizahym, uly owa gaýgy daşar. Bir owada bir adamyň ýaryk iti bolsa, onu daşarda gasyň agzynda goýar, geçene mizahym özünden bilen hakda aýranak. Owan adamsa şu iti öldürmäge ejadysy bar. Öldürjekde bolsa ýanky Peygamberimiziň aýdanyny ýadyna salmaly. Oňa bir zat berip 3-4 güniň içinde öler ýal etmeliler. Bir zat etmeli basym bersin. Gazydan ejad alsa baryndan gowy, Behdaşdan ejad alsa baryndan gowy, fiqhanatin gurunlar haşla. Näme ýolun sorakana öldürüller bilen dünýede we ahiratda zamanatlygy ýok, öldürülen hiç işgali ýokdur. Şu iti. Ýaryk iti bolsa, göw beripdir. Owan adamsa aýtýan muňa. Şunyň göreni ýaryýa
göreni dişliye, eziyet şiddiye. O da innemese. O şondan soňram bir adamy yarsa şo it geçip bar ýani, şo itin ýese zamyndyr. Şoň wezifesi şol adamyň gazyçylygyny tapmaly, şoňa harj etmeli. Yo men bu zatlary bilmeýänlikde kıyamat boýunda da şol adamyň. Emma owan adamsa aýtmasa, owan adamsa barıp şoňa ilerilemese, it daşarda du, owan adamsa zat diýmese, bir adamy yarsa, onu itin ýese zamyn näl. Hasan zamyn bolmaly, owan adamsa barıp ya bir şurasy, ya ahu mollosy bir namaýende, ya ýaşurragy barıp, aýsta sen şiniň bir zulm, şiniň bir eziyet, sen şiniň aýyr diýse, we aýdylyndan soňra bir adam yarsa men zamyn. Ama bir adamy ýarypdyr, awa biz ozal kan aýtdy, aýryan zat ýok şoň diýilse, şol özünden bilip şoň harjyny zamyn şoňa bermeli. Yo berjek däl ýa-da kıyamat şoň bergilli şol adama.